Salam dostlar. Şu yerda Binance birjan ustanokasını görkezäň. Play Market'e gireňizde şu Binance diýip ýazýaňyz. Binance. Onsoň şu taýda çykýan priложение dünýä ýüzünde birinji birjalaryň birisi. Ozyvlar 4 million ozyv bar. Şu bir Binance birjany ýalňyş başga programmalara bada Binance meňde padelka edilen. Şonu ýalňyş marsyňyz ýaly ozywyna serediň 4 million ozyv diýip görkezlen. 18 ýaşdan ullar üçin 120 megabayt 100 million skачиваниýasy bar. Onuň şu zatlaryny ünseriň. Android'da jünýaly iPhone'unkyna mäzir ýerinden görkezjek. Salam dostlar, Binance birjan ustanokasy registrasiýasy dogry nerden almaşyny öýreýän. App Store ýa-da Play Market'dan Binance diýip gözetýär. Binance. Onsoň şu taýda seretmeli ýerleňiz bar. Şuň danalaryna seretmeli meselem ratingi 4.8 ýyllyk. Başdy 5 ýyllyk berilen bahasy. Onsoň ozyvlar bar, şu aşagda berilen her hili adamlar pikirlerini atlaryny ýazýan. Onsoň näçe ulanjy zady bar, adamlar bar. Binance'ın şu zatlaryny seretmeli meselem ýa megabayty 788 megabayt diýe şu zatlaryny seretmeli. Onsoň ustanok edeňizden soň Binance'dan registrasiýa iliwajy diýip bardyr. Şoňa başlaýanyz bolun aşagda sazdat account Binance diýip bar. Şoňa başlaýanyz, onsoň bärik elektron poçtaňyzy ýazýanyz. Onsoň şu ptiçka ýerine başlaýanyz registrasiýa diýär. Siň poçtaňyza kod uratýanyz. Kod giredeňizden soň parol düzmeli. Paroluňyzy bolmaly şertleri bar. 8den az bolmaly. Onuň minimum 1 sifir bolmaly. Azynan 1 sifir. Onuň biram baş harp bolmaly içinde. Meselem diýip düzýäs parollaryny продолжи diýýär. Добро пожаловать. У вас есть приглашение, diýär. Şöyle приглашениýaňyz bar bolsa, referalny приглашениýaňyz bar bolsa, ýazyp şonýaly peýdalanyp bilýäňiz. Ýok bolsa ýok diýäňiz, ýatyr diýän ýok. Onuň verifikasiýa etmeli şöyle ýurduňyzy saýlaýaňyz. Öz ýurduňyzy ýazmaly hökman. Türkmenistan. Onuň şu pasport saýlaýan, продолжить. Berde ne сделать фото diýär. Pasportyňyň esas bellemeleri iň soňky suratyň duran ýerini surat almaly. Şo taý gerekdir. Esas dokumentiň diňe şo taýsy gerek. Onuň загрузить фото diýär. Bunu saýlasaňyz öň surat alyp goýan bolsaňyz, ýaşdan galeriýaňyza ýa-da faýlyňyza bar bolsa, suraty şöyle загрузить edip goýup bolýar. Bolu diýip uratýaňyz, onsoň ýüzüňizi skaner edýär, şo pasportdaky adamyň ýüzüni skaner edýär. Bolan soň 10 minutiň içinde verifikasiýadan geçýär. Ondan size ýaşyl bolup şo taýda verifikasiýadan geçilenip görkezip durýar. Verifisirowany. Onsoň içine näde pul salmaly, adresiň näde almaly. Aktiva geçýär, onuň wynesti diýip bar. Wynesti aktiv. Şoňa başlaýanyz, onuň şurda USDT-ni saýlaýanyz. Bärde bolsa setler we birden. Her setiň öz komissiýasy bar, her seniň öz nadýojnysy, opty, nälisem kam, şalt geçişi, şo zatlary tapawutlanýar. Onsoň şoňa görä özüňize gerekse saýlaýanyz ýanym. Şurdan adres kopya edip, diňe kopya edip almalydyr. Özüm şu ýazýan lat diýip nemetmeler ýalňyşsaňyz başga adrese gitýär siziň puluňyz.